Adamyň bir mätäç zady hoş sözdür. Hoş söz aýdyň depesine täç bolar. Dirilikde aýdyň dirikä sylaň kim bilip dur bir ýyldan soň giç bolar. Gowa gowy diýiň entek dirikä. Gerek ýerde ýyly söz bir güýç bolar. Hökman ölerine garaşyp durmaň kim bilip dur bir aýdan soň giç bolar. Kalby çoýuň, alkyş alyň adamlar. Alkyşlynyň işi rowaç bolar. Erte tapdyranok bu gün göreniň şu gün çoýuň. Ertir mümkin giç bolar. Sahawatsyz ömür gury bir töňňe. Sahawatsyz ömrüň soňy puç bolar. Sylaň bir-biregi wagtyňyz barka mümkin ýene bir sagatdan giç bolar.